bu döwürde erkeklere inanmam, arkayın bolmaz. Yok, men on ýalda diýsen halamok ýollaşma bolýar, men ýöne ýagdaýyny soraýyn diýip jaňatdym. Allah. Ya dedim da ýekejedim şolar bilen. Sen näme işmat? Gelsene sen näre, gelsene. Gelsene ýatryna. Ya dedim da. İşedik giden ver elini alan oqtay bolýardy. Merjana bir jaňa deýinne men. Alo. Merjan gowmy ýagdaýla? Gowmy ýagdaýam bamyň. Hawala. Bamyň? Hawa ba, sen bamyň. Ýollaşyňa işläp ýörmüňiz? Haýa, gowlam batyrdy. Bilemok. Giden ver işe giden ver jaňadan ok. Jaňa malan ok. Ay batyrda bir güýmen ýani. Tapynanlar birine. Ýok, onýalyk zat diýmesene. Onýalyk däller. Ay bu döwürde erkeklere inanmam, arkayyn bolmaz. Yok, men onýalda diýsen halamok ýollaşma bolýar, men ýöne ýagdaýyny soraýyn diýip jaňatdym. Bargy dawa. Ne üçin hemmek şoňat kretýä? Ýaçyndan bamka. Ay ýok, onýalyk däller, meniň onan ýana. Salam doň, Aýgüzel, siz bolýaňyzmy? Hawa. Sizi Art Flora magazynynyň ýollaşygyň adyndan glordurdy. Seylemi gowdugyny dur alaýyn. Gowdugyny. Ýollaşygyň şu zapiska doýanlar öňüňi açyp okap goraýarsyňyz. Bolýa, sag bolun. Bağışla ededim, nagat tapıp wagt tapmaýanymy. Belki men seni her gün görmänmilerim, ýöne men seni her gün seýärim. Allah döneýin maňa sen ýaly adam doşurdy. Gözümi ýumsam ýzimde aklym galmaz. Men nirde ýaşylyk etdimde maňa beýle ýary doşurdy bilemok. Allah jan şonu biziň başymyzdan azlyk etmesin. Bağışlan, sizin bu ýagdaýyňyzy görüp diňizden geçgidip bilmedim. Ýüregim gatty gıyyldy. Siz näçe ağlaýaňyz? Benim durmuşum ýakyn. Bu ýagdaý size näme getirdi? Beýle näme boldy? Siz gidiverin. Maňa barym kömek edip biljek adam ýok. Benim durmuşum utardy. Siz bu sözler diýip gaty ýalňyşýaňyz. Diňe Allah bilýändir bizim durmuşymyzyň soňuny. Ýok. Barlat utardy. Meni ýaşamamy hiç sebäp ýok. Elbetde bu meniň işimden, ýöne kä wagt adam içinde ökse de ýeňleýär. Men sizi tanamok, ýöne arkaýyn ýolundan hiç kime aýtmarym. Men enim atamy garşy bilip. Öz söýeni oglanymy durmuşa çıkan soň adamym el galdyryp başlady. Gözümün önünde başka dünyalarının gülüşüp ikiligen canlı gözüme basýar. Men adamym çynymyň tüýýanym üçin marzady çykyp çykajak bolýardym. Emma gaýnym bebekle diýip adar berip başlady. Menim adamymyň gedýänini el aldyrýanyny aýdyp bilemokdym. Sebäbi her kime çağat hatda yerime tat eşdeti gelmeýär. Enem atam aýtmaňa da ýüzüm ýokdy. Öz saýlanyň diýerlerdi. İçime salyp bar derdimi ýekerim çekyp ýördüm. Diýin bolsa adamym öýgülip başga dinardan çağasynyň barlygyny aýdyp
Men öýden gitmegimi talap etdi. Sizem sesiniz çıkarman kaydı verdiňizmi? Hawa. Sebäbi maňa esasy adamyň bagty. Men onu perdent berip bilmedim. Ol menden narazy edi. Eýleki denandan özüň bagtyny duýan bolsa, eýem çağajyklar bolan bolsa, meni taýdaýam artyk maç bolýan. Hatta gaýnaňyzym sizi saklajak bolmadymy? Ne üçin meni saklasyn? Meniň isleýär bujagyny aktyk berip bilmedimi? Meň sözüm ýok. Valla izi ýol ýokyn. Menem adam kabar bilen. Niýan ýollaşym boýna. Men hiç kim gönüldürmedim. Hemmesi menden narazy. Şada yaptın. Tentek seň derdiňden kärhana çökmelmi? Sowwa tutandan sowwatlar wagtynda gowşursun diýdim. Biräm etdiň golly. Bolan waka esasında. Men hemmesini düşündürýän başlyk. Indi geç. Anamdan açdyň. Ya aýlyň wagtynda berilen okmy? Başlyk, gahar gazapdyr. Men hemme zat düşündirýän. Aýdawdyň şol gün sowwadyň gowşulmadygynyň sebäbi şol gün Aýdawdyň oglunyň doglanyny. Kaka, bunun dolanın telefon ettirersin gerek. Hökman oğlum. Nesip bolsa. Men dermanlama alma. Ýöne adym çana telefon getir. Bor kaka. Sagaman oturuň. Näme bolýar dost? İşläsiň gelen oklu. Kakama derman aljaman bilemok. Oğlumyň doglanyny telefon aljaman. Başlıktan sonra tamam olardy bolýan. İşlemedi kakamy öňünden alasym bilenok. Seret näme edeli? Kakaň dermanlaryny al. Telefonum dukana aýlyk alamyzdan soň elters. Al şunu, oğlum beğenir. Telefonu ekit, oğluna ver. Birden başlyk bilse, Düşünürmeli var. bolýa. İşläli. Çıkkansa ýagdaýda garlyk. Günäm boýunmaly ýanwaşlyk. Yer aýtsaňyz bolmaýarmy? Mejbur bolup edilen ogurlyk ýürekde agyr ýara goýar. Ziýan ýok. Ýalňyşlyga adamyň ýoluny ütgetip bilýän iň ul sapakdyr. Gaýtalamazlygyňyz maslahat berýän. Oğul ýaşamyz ýyn bolsun. Şu telefonam alyňda müşterä oşurkaýdym. Ýene bir gedek, oğul ýaşy uzyn bolsun. Gürleşdikmi? Gürleşdik. Aýtyp bolama. Taňa ýakan başlyk. Bizi klaslaşan koyuvanı ötker biz edemiz okmay. Bäwul, erksene. Mümkün başlık. Gel. Bilmeyen başlık. Dün kelen yıkın sana onu getir. Bırakma. İkinciden şu Didar var ya, men yanıma gelkisine. Bala başlık didare daydar.
Gel. Mümkün bas. Selamünaleyküm. Çağır, kama basıp. O çağırdım geç otur. Ne? Bula dünkü falan basıp. Ne yine de böyle tarihle yüklüğün falan koşarlar ne? Barış duran ne solardır? Şu gelen yüktün vilayetteki dealerlarda paylan bolýar mı? Bale. Onun yine de Ida ben ne bayıl Kur'anlığın birinci gün etcek sonra Gowy şäheriniň içinde restoranlaryň birini guruluşmak üçin. Şunu masık bale. Bana menüleri getirmen gözüm görüştüreyim. Özüm aňarbaş menüler bolsun bolýar mı? Bale. Nime basık nurlu oğlanlar gel. Kurşungalak yük soraktırlar. Önkü kumgama doğru pulunu beren akonşa nurla yük berayelme. Hiç saat verme. Önkü yükünü tatmadık basalıp kayıt. Oynayalım pulun vaktinde geçmeyen adam gerek gala bile. Şunu masık bale. Zahirlenecek zaten dur versin sıklatlar. Yöne gerek adam alsın vaktına pulunu versinler. Bale. Buyurun işe şunu bitireyin. Ertiremanın olayet uğra verir ne bas. Böyle. Ecesi getirdim. Getir oğlum, getir. Kıl oğlum ben. Ver oyna ver oğlum. Bolyança. Alo. Ha çoran. O meğdeylim. Kurvanlıklarım kavul versin. Ha. Yok bu ilme ne deme oğa çoran. Biraz çıktaycılam köp bolle. Rahat oğlumun oku verýänçe pulunu merk bilmän. Sowalga ýanym bilen alyp gaýtdym. Nesip bolsa. Şuna şan barayın. Basık. Guruluşanın restoranım. En zavku 5 minutdan guruluşmadım. Guruluşan bolsan sonra atmayan sen Didar mene etçekler. Restorana. Basık kulaklar ne yer olur? Ben belirtip kayttım ya. Böyle belirden olsa atma etme kıyın hala o. Ben koyu orsul ettim. Öyle çek kurvanla. Men ara restorana kurvanla gidip görsem. Men işgarlanmam öýünde sowalga pul yok bolsa. Ol men içime batamak diýdi. Düşünmedim lan bas. Ýa şekerin telefonundan dedim. Berilen gulaş oturan meşhunam şekere versene. Hadi. Bale bas düşündüm. Men kurvanlygy öýde der restoran etmek gerek gelen şimdi orada mı? Bana öyle kaydılar ditti, başka fırt verdi ditti, bana mı? Bale bas düşündüm. Ece az gen kaydam dokmay. Can oğlum kaydarsa oğlum. Hata çıktın mı? Basatla iyisin öyle. Ece klasasam koyvanı ötker biz edem dokmay. Bu yine demde oğlum kaynanma bu ama ennekiyle ders nesip olsa. Şeker. Oğlum doğuncum var mı da? Şeker mı? Ava. Ay tuvalı mı olacağım mı? Selam. Tuvalı mı? Maladı. Şeker. Bas bana pul verdi. Öğrendim. Şunun sana kaydı verdiydi, ruhsat verdi. Şu altınlıydı. Bilemem. Demşinin. Öyle. Var sağ olun.